Indi bir hepde gowrak wagt bäri Aşgabatyň bazarlarynyň et dukanlarynda üwelen etler tatuwda tapdyrmaýar. Aşgabatyň et dukanlaryna aýlanyp üwelen et gözlän Aşgabatyň paragat ýedi kiçe tarapçynyň ýaşaýjy Oğul Nurdaýdanyň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermäne görä üwelen etler eýen bir hepde bäri tatuwda ýok. Üwelen et gözläp Aşgabatyň teke bazarlarynyň et dukanlaryna da aýlandym. Gülistan Sowda merkeziniň et dukanlaryna da aýlandym. Emma et dukanlarynyň satyjylary üwelen et gerek bolsa, ony her kilogramyny 2 manatdan üwäp berýändiklerini aýtdylar. Munyň üçin çekimli satylýan etlerden et satyn almaly. Çekimli satylýan etleriň bolsa, her 3-4 kilogramyň üstüne 1 kilogram öýkün bilen malyň içjaglaryny goşup çekip berýärler. Etiň jylkasy aýrylandan soňra onuň süňkleri bilen etiň üstüne goýulan öýküni hem içjaglar öýüňe öz başda galyp gaýtmaly bolýardyň. Çekdir balan etinden olsa näçe kilogram taýýar öwelen et çykda, onu üwäp berendikleri üçin her kilogramyna 2 manatdan satyjylaryň hakkyny bermeli bolýardyň. Eti üwäp berýärler bir gowzat, ýöne etiň üstüne mejbur goýulan öýkün hem haram ýandadym bolan malyň içjaglaryny hem alasym gelmeli üçin etem almadym, onu üwetmedim diýip Oğul Nurdaýda aýdýar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä Aşgabatyň Gülistan Sowda merkeziniň et dukanlarynda azawlak bolsa da sigareti tapdyrýar. Emma Aşgabatyň teke bazar atlandyrýan bazarynyň et dukanlarynda indi bir näçe gün bäri sigareti tapdyrmaýar. Bar bolan mal etleri hem gözüňe ýakynly däl. Iýimden doýmady korlanan mallaryň etleri tatywa çykarylýar. Goýun etler hem odalkylar ýaly bol elindäl. Saýlap seçip göwnüslen ýeriňden çekdirip alaryň ýaly göze ýakymly etlerinde et dukanlarynda azaldy. Mal emleriniň gytalmagy bilen mallary gerek-gerekmese et üçin öldürip mallaryň azalmagyna gelindi. Häzirki wagtda bolsa obalarda mal emleriniň 1 kilogramynyň bahasy 1 manat 60 teňeden 2 manatdan bäri tapdyrmaýar. Mal etleriniň bahasyny galdyrmaga ruhsat berilmese, häzirki emeli saklanýan baha bilen mal öldürip ete tapşyrmagyň özü mal saklayan hojalyklary deňezele goýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Şol bir wagtda da Aşgabatyň ady garytlar dukanlarynda 1 kilogram 8 manatdan satylan towuk butlary hem satywda tapdyrmaýar. Bulaşny etler diýilen etler hem satywda ýok. Dukanlaryň satyjylary towuk butlarynyň satywda ýokdugyny alyjylara düşündirip bilmeýärler. Bilmedik bazalaryň ammarlarynda towuk budy ýok diýip alyjylara jogap gaýtarýandyklaryny ýaşaýjylar aýdýarlar. Satyjylaryň aýtmaklaryna görä bolsa döwlet emeldarlarynyň görkezmesi bilen odal 1 kilogramy 17-18 manatdan satylýan üwelen etiň bahasyny aşakladyp, üwelen etler 14 manatdan ýokary satmaly däldigine görkezme berilipdir. Odalam 17-18 manatdan ýokary bahadan satmaly däl diýip görkezme berilende üwelen etiň içine malyň kellesiniň, aýaklarynyň etini, garnyçegedir etleriň mäzli ýaglaryny goşup üwäp satywa çykarýardyk. Indi üwelen etiň 1 kilogramyny 14 manatdan ýokary satmaly däl diýip görkezme berileli bäri ozalky üwelşi ýaly hem et üwäp satywa çykarmagy goýdyk. Sebäbi arasy ete derek malyň beýleki iç goşlaryny, kelledir aýaklarynyň etlerini goşup üwäninde üwelen etiň hel juda ýaramadlaşýar. Üwelen eti 14 manat baha gabat getirjek bolsaň, onda etiň mikdarynyň ählisini garnyçegedir içýagdan üwäýmeden hakyky üwelen et satyjak 30 manatdan bäri düşmeýär diýip öz adynyň efirde tutulmadygyny soran bir satyjy Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanda dören ykdysady krizisiň netijesinde daşary döwletlerden getirilen azy önümleriniň käbir görnüşleri bilen birlikde towuk budynyň hem bulaşny et diýilen etleriň hem ýurda getirilmeniň behedilen bolmagynyň ähtimallygyny ýaşaýjylar aradan aýyrmaýarlar. Häzirlikçe ilat köpçüligi Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen 1 kilogram 13 manatdan bolan towuk etlerini satyn alyp oňudy etmeli bolýandyklaryny aýdýarlar. Emma Türkmenistanyň guş toplumlarynda öndürilen towuk etleriniň ýakymda ýetiniň bardygyny, onuň tagamynyň hem agda ýakymly däldigini ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Ýatladyk geçdik. Indi 4 ýyla golay wagt bäri Aşgabatyň et dukanlarynda mal etleriniň bahasynyň 1 kilogramyny 18 manatdan satylmagyna görkezme berilip gelinýär.